mençara gelçi kaliber bara nomerim tanlara yüreğim bardıra maşinimin gibi çaykanya kıyıpyalı bülbüre mençara gelçi kaliber bara nomerim tanlara yüreğim bardıra. Hemme salam. Bugün abzorda yürüytü sportivni maşin govoryanlar. Siz üçün Honda Accord. 19 yaşadı 10 fikirlik çeker. Köşede dine bir aylan yani yeker. Yaşıl. Meselede bala maşina aşık. Meselede tileyen sene naşık. Meselede mene mesele yok. Sene mesele ken. Yaşıl. Meselede bala maşina aşık. Meselede tileyen sene naşık. Meselede mene mesele yok. Sene mesele ken. Otlan şuna seyredin oğlanlar. Maşin Aşgabat'tan geldi. Şu an alıp kaytık bunu abzor için sürdük, aylandık marın içinde. Men uca maşinlarda bilen, hazır size hemen adı aydıp verecek. Sürkür kadar ses şaşın dinlersiniz. Opşam aydanda, kıyskaç aydanda maşin dine sportivni maşin govoryanlar için. Ses şaşı katı govu, sportivni ses şaşı var. Atyan gülşitli zavatskoy. Maşin yumşak katı değil. Yürüyüş katı govu. Camry tarada deyipti ya biz sportiv. Bu onun has govu. Liçnen bu benim öz fikrim. Sizem öz fikirleriniz hokman sorup yazın komentariyada. Zapçast yağdayı nahili. Edil Aşgabat'ta ken bulan zapçasti. Marda ken mi azın bilem okuyor. Hokman sorup da gılıktan görür. Ve Instagram'da siz aydan o vardı. Instagram'dan berdi. Dayko Ender hokman sorup da geçin. Ağda olun Instagram'ı o tayda. Kıskaça maglumatlar aydıp veren. Endi maşin abzora başlayalım. Oğlanlar, birinci bilen abzora başlamakak maşin daş videolarda ayıp geçeyin. 19'luk diskalar. Serdin biz buna yaprak diska diyet. Serdin näkilik oğudun. Diskalar opşu daş video maşin gat oğudun. Maşin Audi A7'e mengzedilip edilen. Şurada Audi A7'in koyacak kuzusunu. Şoňa mengzeye arkasının gidişi edil hatchback'a değil bu. Yönü arkasının gidişini ödüňiz görýän gattarlar serdin. Elbette dapalın içinde zatlar sebebi sportivni model. Faraları akyançı, ıydınakı faralarım yansın, yan görüyorsunuz özünüz. Patvarni yakyan orun, bırvardan geliyor, hazır abzorda da onu doğal görközü. Daşvid namaşin hiç pretenziya yok Daşvid gatovodan. Birinci plusu. Şunu alçık pult çaşı oğlanlar Honda'nın öz znaçovu pult gatovodan. Elbette bez kulçavoy dostup. Opşam şu vaatki çıkan maşinlarda hemme gelen funksiya berde de badır. Buna maşini guruyaz, guruk maşin yanında vaatın gelin öz açılya. Bez kulçavoy dostup ba. Mengleksinde de var. Abzor bugün Azya taamlar dedi o türüne yanına geldim uca iyetim geliyor pizza ıyısından ya. Seyredin akıp çıktırın sıyırlı pizza. Hazır şunu yiyin ondan sonra abzor devam edecek. Marsakırın içine dastavka ba asakta nomurlarını koyacak oğlunlar. Zaka dedim in huge pizza Mara velayetinde Türkmenistan'da in huge pizza diysem olya inanmayanlar gelin barlak görün. Karın doyurduk. Inni abzor has gogola. Oğlanlar diskalar vardı aytdım. 19'luk zavodskoy disklardır. Gatogodan gördüm disklarını. Inni içine geçelin. İn hedileri. Afgonda çıkan badır. Kavatmen yardımdan çıkya. Gatı go funksiyonu Afgonda çık. Bilmeyenler için ne edip işleye. Maşini Afgon'a da çıkacak kolyana. Bak koyu palbom seyredeceğiz. Biz seyredemedi gün gözüme düşer. Şu sadece ortadan ya bering zonalar olyara. Yani slip poy zona. Şurada durak maşin görülüyor ama ıyındak gelen sonra yan sağırca olup yanıp duruyor gözüme düşüp yani maşinin bağlığını görközler. Gatı go funksiyon, gatı peydal funksiyon. Maşinin otlanışına seyredin prosto. Men eder mikrofonlar var ha. Mikrofon daşını etmem dedi seyredin näkelek mikrofon içinde. Ses işlem. Inni funksiyolarından sesini işlet koyuyorlar. Sesi yaman priyatmışım. Ödem bilen bir ervet seslerle priyatmışa ses. Sportivni da funksiyolarından oğlanlar
täze maşinlarda gelýän hemme funksiýa ba, cruise control ba, palasada açyk ba, parktronik elbetde hemme zady görkezýär bärde. Monitorja wa şuňalyk monitor biraz kiçirek gördüm. Monitoryň öz uly ýöne ekran imine kiçe. O da şular sensor bolan olsa, şu knopkalar has idealni bolardy. Polny monitor şularyň hemmesi knop, sensor bolan has idealni. Ýöne bilen bu knop udobny bolup biler, maşynda sürüp barýarkan diýmeli. Atak sensor bolan has gowardy. Besprovodnoy zaryadka ba oğlanlar in gerek zat şu. Ýa-ni şäheriň için aýlanma. Newdobny dady, öwrenşmeýän dady muna şular. Skory. Da şuňalyk geçýän knopka bassyň da geçýär. Neutralka. Bu ilk skor na şuňalyk. Şunu basmaly. Bada parkovka elbetde. Rejimler elbetde ba, ekonom rejim we biziň gowarýanymyz sport rejim gysyklanky diýdim o bir söwün peyatdyr. Bir kol tutwaýtdy, bir kol bolmala. Gysyklan rejim şu ekonom. Rüşnoýum bärdedir oglanlar serdim. Gallyrdyň rüşnoy. Bärde şuňa açyk podstakanik oglanlar, meleçňa salmana. Normal, удобно bu. Bärde şuňa açyk barjaşymyz akuratynja bärde doполнительно ba aşagyna. Gülýalyk bu zatlary hiçli pretensiýa ýok. Sidenyalar gatogoda, sidenyatyklana serdim oglanlar nähli ogada. Qara koja salon, başga da renkler badyr. Isleşiňe de Allah qaret bilýäňiz, ýa kopartdan ananyňda isleşiňe de saýlap bilýäňiz. Kojaň material gowy oglanlar, podograf, ventilasiýa elbetde ba. Forma tam owadan oturanda da gat udobny. Hiçli pretensiýa ýok sidenya. Elbetde multirulmaz ba, bärde de hemme zady sazlap bolýar. Lük çağışmaz ba elbetde ýöne jalka panorama del panorama olan has idealni bolardy. Tarpeda oglanlar tarpeda bir helek pinoplastýalyk materialy edilen pinoplast elleýände pinoplast edil şoňalyk material ýöne priýatny. Tykyrdy pykyrdy boljak tarpeda meňden ok bu şu köp maşina tykyrda ýa tarpeda bärde ol meselesi ýok. Bärde şuňalyk mebel gidýär bula iskustyny mebel plasmasdan oňarlan bolup biler. Edil original mebel der. Mercedes'in öňüne meňden şu. Klimat kontrol ba bärde medady isleşiň ýa-sazlap bolýar. Bu da şeýtsen ýapylýar. Eski sidenyalar oglanlar aýratyn insvermel zat şeýle ol ütköşk ýumşakda bu. Hiç şeýle maşynyň deňeşdirip biljek gel. Hiç maşyna müňalyk men görmedim. Şu wagtda çeni podograf badyr oglanlar bärde. Kışta gol. Bu ýalak gidýän onda spokojny gidýän derek ýyljak bolýar. Bärde şuňalyk paduškamyz. Soň kampasýan ýanymda men. Soň auksiona goýup satar. En köp görülen soňka diýip soňa fırlatyp auksiona satarsyň. Şeýle oturup gitmek udobny. Sürmek hedilla ýöne bu maşyn dogry maýdan. Sportsion da sportsion maşynyň hemmesi hem şu ýerden oturmakda esas sürmek. Arkaýyn oglanlar aýagyny uzaldyp oturup bolýar. Öňkü sideni şu at maňa görä sazlananna maşynyň ýyzy giň, gaty giň. Öňem giň ýöne ýyzy gaty giň eken bärde. Zaryadka ba gaty pedal zat şuý. Zaryadka gaty problema bilýäňler. Pastaýanly telefon zaryad öle. Haýsy telefon alsaňa. Apşifkalar oglanlar edil şol tarpeda materialy edilen. Waaleykum salam gomam unutma. Bär şuňalyk mebel ýaletdirler, bu da plasmas mebel. Ruçka owadan bärde mezat kontrol etip bolýar. Elbetde pamit sidene wa ekran çykýany. Bakaboylar bärde sazlap bolýar. Isleşiň ýalyk hemme zat bar. Ýani aýdym dinledik. Biz elbetde aýdym dinläp oýlandyk. Audio sistemasy gowy bolanlar. Bagajnik pultda da açylýar, bärden knopkada da açylýar. Alýan ekan öde. Ana şuňa ullakan bagajnik we hemme zat täzece maşyny bilir ýa-da. Maşyn 2021'dir o şonu aýtmagy ýakdan çykdy. Sportsiýny maşynlarda iň esas motor bärde de şol häzir motorny gorkadyňyzda. Oglanlar bärde de soňky maşynyň köpüsinde bolşýaly. Orsun maşyna karakter edin. Karoçy şuňalyk öz gidravlik ajagy ýanky zady ýok. Kapodam yeňillel, agyrjak keni. Gallyrjak bolsaň biraz güç bermeli. Ýöne beýtem degim zat badyr ötmäň maşyn degim zat ýok, maşyn gowy. Prosto ýöne öz bolşoňal agyr. Ikilik motor 255 atym güýji. Noldan 100'e çennem 6,5 sekund. Häzir onu barlak görürse ýöne noldan 60'ını barlar. Opş ýöreşi elbetde ýa maşyny men sürdüm.
3,5 taradaça ýörýär şu. Razgon zady. Ondan soň dalnara haýsalar men onu biljekkel. Siz komentar edin. Taradalarmy dalnyda ýa-da bulalarmy we ýakynly haýsalar. Ikilik motor alarmy ýa 3,5. Elbette motor bärde usilinlidir. Oğlanlar zavatskoy hemme zat edilip gelinen motor şu. Has çalt razgon alar ýaly, has gow ýörer ýaly. Şun elleňe gyp-gyzgyn o ıssydan ýaňa. Ana Honda çıkarıcılar gayrat edin şunu ara serdin 50 bolan Türkmenistan'a gatygyzgyn. Şunu şep tutýan ýöne baz näme bolsa düşürýär. Şonu kösölmedik biz. Pakrişkalar Michelin'dir zavatskoy. Ingo pakrişka. Michelin ödem inçedir. Inseren olsan serdin inçedir pakrişka. Şoň üçin gat akuratynca türmeli. Maşina näme bolsa da salfetka bar eken o. Esi gören naýdar salfetkalarmy ulannym dostum. Yamanysy daşary. Oğlanlar şuňa ýaly edýäse üçin şu kondisioner polny işledeýin, biraz soğudaýyn onuň dowam etjek. Soğaýyn biraz ihlas edýäse üçin yssyda güne ýanyp abzor edýäs. Gow maşina şoň üçin okmasy urupda like komentary. Elbetde gowunuňyza ýarasa like komentary. Gowunuňyza ýaramasa da gowunma ýaramat diýip ýazym. Şurada or aýdyp geçmeli zatda bizim kanalymyz halal galyanır, patpişiksan azi. Kolunma ýazýarlar da plan kanal 100.000 etipdir, plan kanal 100.000 etipdir diýip. Menim oturup analitik etdim bir dostum bilen, YouTube has gow düşünýän dostuma analitikasyna girdik gördük. Köpüsi nakrutka, bizde hiç nakrutka da ýok. Sizin özüňiz hem sosial blade diýip priложение var. Şondan görüp bilýäňiz YouTube başga da analitik edilýän priложениялар var. Gowja düşünýäni görüp bilýäňiz. Bizde hiç nakrutka da ýokdur. Prosmotrom nakrutka edem dok, patpişkim nakrutka edem dok. Eýleki populyarny tipa kanallar ýaly. Bizde hiç nakrutka ýok. Nakrutka näme bilmeli. Mysal üçin bir video goýýan, patpişiksan dowamly gelýär. Olarda ne 5.000'ın içinde ya 10.000'ın içinde 5.000 patpişik, 1000 patpişik, 10 alsak bolup bilen ol nakrutka diýilen anlaýar. Has gow düşünýänlere analitik etdirseňiz olar size aýdyp berer. Şeýdip sowa otursunlar şol. Kakby kim reklama etdirjek bolsa, kimde krupnja kampaniýa baý bolsa ýa garnaşyňyz da onuňyz şo taýda işleýän bolsa, bizim kanalymyzy salgy berip bilerseňiz, rekomendasiýa edip bilerseňiz, padwadi etmer, hemme zat halal bizde, hiç mesele ýok. Bakmam 100.000 ýeter. Şoň üçin şu wagtdan kontrakt baglasynlar, gelsinler. 1 ýyllyk, 1 aýlyk, 5 aýlyk tapaw jok. Näme udobny bolsa, kanal ösdüğü üçin reklamaň bahasy gymmat bolar şu wagtdan şoň üçin badesinler. Bronet goýsunlar. Inni maşiny sürüp görelim. Biraz sowaýyn oglanlar kondisioner sesini ýapjak. Kondisioner haýerlatjak, ondan soň sürüp görjek. Inni haýerlatdym kondisioneri. Ne täze men size şu otlanşyny. İçinde oturanda näle otlanýar? Elbetde onu görkezýän size. Seredin. İçinde oturkan näle otlanşyny ses çaşyny. Ses çaşyny işleýär. Maýaman gow istelýär şu. Kondisioner çalady işletme olanlar ýene haýerladaýyn kondisioneri. Ses gatowadan. Inni ana nugdobny zady öwrenşmeler şuna. Se ýa gitjek bolsam, şunu basýan. Elbette kamera zadnya vida ba, parktronik ba, oğlanlar o funksiyonun bärde hemmesi badır. Näder bir kruk maryň içine aýlanýas bu maşina. Onun esine gowşuryp öz maşinjyny alyp gaýdar, men öz maşinim aňarda parkovkada dur. Esas radiyattan çıkarıp barýarslar. Rümeniň berle takışlar ýaman ýetkeşik bolajak ene. Sitene gat udobny. Otursun. Maşin sportivni edilädir men. Bolýa, garaş. Edilmen häzir Lexus ýaly ýumşak diýip biljek maşina. Maşin bakasam arzan däl ýöne iminni sportivni maşin söýüjüler üçin bärde motor ikilik ýeňil ýöreşini özüňiz görýäňiz sesini. Ikiligem haşlaýap bilýän eken. Ses çaşy gatowy. Oğudan ses var.
Gowulgan bir ütkeşik bolun sesi oğudan. Yine aytmazlar da ulanlar seredin bärde çykkanlar galagramma. Yani ne öňdäki labogoýda orkada galagramma dary. Görýärmi? Maşynyň Nolan kırkı varla da ulanlar. Sebebi şehrin çetinde biz şu an gat çette derler. Onun yürüyüşüne söz yok. Biz Afgan et beraber gat sürmeyene. Sol sancan yani olan o da oluyor. Yürüyüşü kovuy, maşini hiç söz yok. Haladım maşin yürüyüşünü. Yumşokluğuna mödüňiz görýäňiz olanlar. Edil bir aňar başy yumşok diýjekkel ýöne 21 km-dan 19 km-dan ana olardan yumşorak. Çalaja. Bir käs şolar bilen deňem bolup biler. Çalaja bu yumşok bolup biler ýöne olardan gaty däl. Aýtmalar. Täzer biz aýdýarsa yumşok diýip her hil daçyklar atlar goýup çalaja eýlek beýlek oýnap bilenne biz planda diýip bolanok da düşünýärmi? Ýöne ana şu gowuna yürüyüşüne hiç söz yok. Öň galyp gidýär, yürüyüşü gaty oğudan yürüýär. Ana ulanlar yürüyüşi öň galyp öňünden alaý diýenler üçin. Ulanlar görensiňiz yürüyüşüne hiç söz yok.Inem maryň üçin aýlanýas maşyna bıraçyk we maryň üçin görkezin size. Şehre gireli. Baydağımızam aňarda. Eger görkezjek iňmul baydağımız mara vilayatda. Ana ulanlar mara geldik. Mara giremizde bize elbette egzamin kurup diýilýän biz kurumuz var. Biziň egzamin kurup diýersäňne şol garşalýar. Şoňa egzamin kurup diýäs biz neofitsialny elbette, ofitsialny adda. Näme üçin egzamin kurup? Maşyn köp bolýar. Şol kurupda hökümat uratda geçmeliler eken. Geçip bilseň, значит, prava alýan. Geçip bilmesen, geçýänçä öwrenýän. Olanlar şäher üçin maşyn gaty gowy dowramaýdy. Edil bu krey üçin ýene orda oňalykda bu maşyn bir adam üçin, diňe. Yani men üçin men nima liçna gaty gowy bolýar şu sportsmeni isleýişimi alýar ýa. Ses çağışı ba elbette. Simeni maşyn bolýarmy? Yani maşgal üçin bolýar, maşgal üçin elbetde hawa bolýar, maşgal üçin bolýar. Biz häzir bir kuruk sürelýär ve gowy test edip görkezýän näsede. Her ýerde aýdýaňyzda şäher içinde de süräýär, şäher içinde de süräýär diýip. Ana şuň maryň içinde men süreýin şunu. Svetoforlar maryň şowadan ýöne. Araslar. Takoran. Bäzene signal bermeliler. Ma gelişäme şu maşyn. Gelişäme olanlar honda. Şulaň zapçasty mesele bolmasa galan mesele ta ýok şu. Edil şu wagt. Mene mesele takmadym maşyna. Bekno don. Короче, öňde maşyn solaşýara gönýän ýani kene. Şoň avtotarmajeniýe hem baýjan men test etjek hele esinden sorar. Men soram soň aýdaýan size ýazaýan şörik uje men montajda esinden sorar. Sen öňüne gyzyl zat gyzyl bolup polny maşyna men öňüňde soklanyp da prosta distansiýa ýakynlatda. Ol marka edip öňdäki pribor bar gyzyl bolup kalyp. Avtotarmajeniýe ba bolup biler olanlar. Toşna aşaktan ýazar, ba bolsa ba, ýok bolsa ýok ýalňyşdyr diýer. Säýesinden sorma, läder men onu barlajakka amanat maşyn. Sebäbi bamy ýokmy, luçy men özüm aýakda torma söreýin. Maşynyň bakasy amardan däl. Tarada bilen deň şu maşynyň bakasy
siz özüňiz ýöne irşad etmeli. Haýsyny alanyňyz has gowy. Taradamy ýa-da bay. Svetofor ýene. Biz bunu diňe gazala düşýäsler. Ayse? Öňüne kimi? Yok, tegir. Ha, limited chrome elýär. Men ara olanlar. Ýaşyla bolýar svetofor. Geçjäne, şonda da men 2 haptalma seret geçjän ana adamlara bolan ynam men şo. Sizem şoň galedin, ýaşyl bolsa da eýläňe seredin. Özüňizi goramaly. Ünsü bolmalylar. Maksimum izbejat etmeli. Ýolla boljak hadisalara. Kaçyn serin şu wagt mende kamera dal edýär. Men kamera seredem. Köp saýtja kamera seretnem üçin gurulaňok. Maşyn sürüp barýarkan öňüňe seretmeli. Kamera däl, telefonu däl, bärde köpsi kraska edýär. Oň alatlary aýrýaňyz diňe maşyn sürmeli. Abzor edin 7-nji ama ol Mara şäheriň maşynydyr. Ana. Bärde çigimiň magazinde geldik. Oň bilen salamlaşar bolany görä. Mardak oglanlar şuňal wagt ıssy wagtda buýdaç kol içesiňiz elýär. Öýden çykasyňyz gelmese Günay market. Jaňa şerden nomerini goýjak. Jaňadyň men çigiminki size dastavka uradar. Bir saat buýdaç kol bolsa dastavka edilendir. Şu ýerge operator. Oglanlar buýdaç suw içdik. Ventilator haýyrladaýyn. Buýdaç suwumuzy içdik. Inni daýça abzora dowam. Näder parkovka baryp maşynjy goşuralım. Esine öz maşynjymyza minelýär. Maşyn gowardy maşyny. Widi особенно owadan maşynyň особенно aýratyn aýtmalar berde widi. Wid priborlar gatowadan elbetde ABS ba tormoz tutuculuğu hem gaty gowy rul gaty ýeňil oglanlar. Ýakynladym ana şu wagt men distansiýa ýakyn etdim bolany hem gologramma ýanyna gazalyp bir helek sary bolup hem priborda orkadýar. Gowy maşyn söz ýok. Täze maşynlar oglanlar has gowlay bilne dut kemri dut tawlagyny gowurýar solyn. Şu wagt adam çykdan bolýan gazaly bolup dur. Hemme funksiýa badar ana şu zatlar ýaman gowy. Täze maşyna geçmenläýin ýoşadan. Edilmeň ýaly goýany bir problema bahada. Şoň bahasy o baha üçin näme işlemeli hereketde diňe. Gowy maşynyny jakalsam. Ýöne dut kemri dut tawlan binamyz saro. Owada bolýar, hem mergen bolýar, sürüp zat edip mellekkere de aşağı diýjek zat ýok. Bilen häzir aşagyny gördüňiz-ä. Dapalnyçynda zat çağışlary bar. O zatlar diýip biler ama pesirek. Maşyn şäher üçin gowdary, şäher üçin ideal maşyn. Näder aýratyn pikrimi aýdyp berjek size. Baksan ayağın aşağına sıp baryan yalık. Yürüyüş katkı var. Oğlanlar, inni maşin vardı ayrıtın pikrim. Maşin vidini öldünüz, gördünüz. Maşin vidi gatovadan. 21 yılı. 2'lik motor, usilinli, gatı ovadan. Sportivni motor, maşini sportivni. Sportivni maşini govoryanlar üçün. Yürütesir üçün şu maşin. Imini bu maşin bakaza eti 20.000 dolar diye. Aşakta men nomerdim. Arkayn havarlaşıp bilirsiniz. Men bilen satan maşin Aşgabatyň maşini. Idealince arasaca taklanan hiç kem yok. Onu ödüňiz, gördüňiz. Ana şuňa alap zor boldy awlanlar. Maşin barda näme aýtyp bermedik bolsam,
siz kommentariyada yazın. Zapçası näkelek, oňurmasy näkelek, o zatlar hem has gowy düşünýänler ussalar yazın kommentariyada. Gatysy şuň bilen abzory soňlalyň. Kim şuňalçyk sportçynja maşyn arzu etip beren olsa her biriňize nesibesin baha arzan näle bolandy. Şoň üçin işlemeli, gazanmaly, halalja gazanyp öz puluňyzy almak nesibesin. Iňe sağ adam jaňy sag bolsun, galan zat bolar.